Qarağum çölü. Dünyanın en ulu çöllerinin biri. Ol Türkmenistan'ın çäginde yerleşýär. Emma Türkmenistan diňe çöllük yer däl. Bu Türkmenistan. Bu da Türkmenistan. Bu hem Türkmenistan. Täsirli ve dürlü. Galibertede Türkmenistan'ın esasy baýlyklary çölde yerleşýär. Bu yerde çäksiz çölüň içinde asyrlar boyu ummasyz baýlyklar saklanyp galypdyr. Sovet hökümet ýyllarynda bilermenler we geolog alimler tarapyndan kükürt, fosfat, bentonit, gurşun, sink, şeýle de bahasyny ýetip bolmajak gaz we newit tapyldy. Tebigatyň Türkmenistana peşkeş beren ýene bir gudraty Garavoz kölüdür. Hadar deňdinden suw hemişe bogada akýar we bugarýar. Munyň netijesinde çökünli bolup, mirabelit, yod, brom, natri sülfaty emile gelýär. Garavoz bu tebigat tarapyndan döredilen öz boluşly himiýa çyýgmal fabrikasydyr. Hawa Galibertede Türkmenistan'ı nevitin ve himiyanın yurdu dip adlandırýarlar. Emma çöl diňe bir baýlyklaryň ammar bolmak bilen çäklenmän, eýse ol bakym meýdany. Meşhur karakol goýunlarynyň ýüňleri dünýä belli bolup, Türkmen karakoly diýip adlandyrylýar. Gary arawy, goňur kambar, kül renkli şirazy we iň gymmatly altyn sewýüň. Müňýylliklar süren çöldäki ýaşaýyşyň dowamyna türkmenler suw çykarmagyň ýollaryny öwrendiler. Nesilden nesile geçip gelýän usulla olar ürgün gumda çukur goýlar gazypdyrlar. Elbetde, häzir goýlar ütköşük. Muňa garamazdan çölle suw gytçylygy ýurduň uly depkinli ösmegini tokdadýardy. Sovet hökümetiniň talabyna görä, Türkmenistanyň uzunlygy 840 kilometre ýetýän Garagum kanaly gazylyp 250 000 hektar ýer suw bilen üpjinedildi. Anha bu gowaça meýdany bolsa, heniz suw gelmezden öň çöllük ýerdi. Ýurduň paýtagty Aşgabatda suw hasda köpel bogrady. Şäheriň köçelerini ulagly aýlanaýyn diýseňiz, onçakly lezzet alyp bilmersiňiz. Onuň gözelligini syýnap, görküne aşyk bolmak üçin piýada gezim etmek gerek. 44 gradus. Jokrama ıssy. Bu howada gök çay içmeklik suwsuzlygy gandyrmaga uly ýardym edýär. TSSR-ın ýokary Sovet Prezidiumy. Parlamentin ýygnygy.
döwletiň wajyp meseleler çözülýär. Aşgabat diňe bir paýtaxt bolmak bilen çäklenmän, eýse ol ilm, bilim, medeniýet we sunwat merkezidir. Dünýäde deňi taýy bolmadyk türkmen el halylary. Türkmen zinanlaryň elleri. Bu nepis, aňry baş işleri döretmek üçin gör näçe müň çigin düwdiler. Bu bolsa mümkin dünýäde iň uly halydyr. Ol hem elle dokulan. Häzirki Türkmenistan köp ugurly we köp taraply. Bärde däp destury hormat goýulýar. Şol sanyna täze zamananyň üýtgeşmeleri bilen aýakdaş gidilýär. Toy. Bu gadymy ýerde sehel möhlüdüň içinde adamzadyň giden nesli bagtly, täze durmuş gurdy. Ady belli ahal tekebe döwleri. Türkmen halky sporty halaýar. Olar kuwwat gaýratyň hemde mertligiň gadryny bilýär. Bütün Türkmenistan hereketde. Ol diňe öňe tarap gidýär.